Pygamberimiz Medine-i Münewweräge barandan bir ýyl dolýar, ikilenji ýylda dolýar, 50 bäşlenji ýaşyň ahyrragynda. Ýagny hijri ýyldan ikilenji ýylyň ahyrragynda Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh dünýeden geçýär. Hezreti Osman Maz'un gysgajyk tandaýly. Ýagny Bedir jeňinden soňra Mekge-i Mükerremeden baran sahabalaryň indi pygamberimiz sahabalary bilen Medine-i Münewwerede ýaşap bäda. Mekge-i Mükerremeden pygamberimiz bilen bahem baranlaň awwelin dünýeden geçen adam. Şu mahal inşallah baranyňyz barmadyňyza-da Hudaý ýene Barmadyňyza-da nesip etsin, baranlara-da nesip etsin. Medine-i Münewwere Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zyýaratgahy we ondan başga Jennetül Bakyýa. Şol Jennetül Bakyýada öwwelin jaýlanan sahaba. Jennetül Bakyýada Medine-i Münewweräň içinde sahabalaryň zyýaratgasynda Jennetül Bakyýada awwelin jaýlanan sahaba Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh. Osman ibn Maz'un Hezreti Osman ibn Affan Osman Zünnureýnden başga Osman bi. On dördülenji nefer musulman bolan sahaba. Ol pygambarymyz Mekge-i Mükerremedeka, muň özi Mekge-i Mükerremeli-da. On üçülenji nefer musulman bolup, on dördülenji nefer şu Osman Maz'un radiyallahu anh. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan diýen aýaty eşidende mu'min musulman bolýar. Hezreti Osman Maz'un Jennetil Bakyýada öwwelin jaýlanan sahaba. Musulman bolmaka-da, musulman bolandan soňram-da, häzir dini päk yslam gelmaka-da, agzyna bir gezek, bagyşlaň, arak almadyk adam. Kufr zamanynda, jahiliýet zamanynda, häzir päk din gelmäkä-de, Akly salym özüniň şerefine, heýsiýetine, özüniň aklyny saklamaklyk, özüniň abraýy we özüniň aklyny namysy bilip-de, ömründe bir gezek agzyna arak almadyk adam. Ýogsa päk din gelmäkä, jahiliýet zamanynda, küfür zamanynda, dünýe boýunça garaňkylyklar alan zamanynda-da, Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh, Agzyna arak alan adam däl. Allah Taala razy bolsun ondan. Häzir din gelmäkä Resulullah jan gözümiziň nury Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi we selleme pygamberlik berilmäkä-de ol haram bolan aragy içmeýänmiş. Oň döwründäki başga häzir din islam gelene ýoldaşlary beýleki içende aýdýanmyş. Inni la aşrabu şeýen ýuzhibu akli we ýuzhiku bi we ýazhaku bi men huwe adna minni. Men aklymy aýyrýan zady näme diýip içeýin? Özümden pes, özümden kiçijik oglanjyklary güldürýän zady näme diýip içeýin? Ýagny men içemden soňra menden bir herekatla dörär we özümden kiçi adamlar maňa güler durar meni masgara edip. Men aklym bar, huşum bar, näme diýip ony içeýin diýip Jahiliýet zamanynda-da barmadyk adam, selimul fitrat adam. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh. Hezreti Osman Jennetil Bakirde awwelen jaýlanan Osman, Osman Zennureýnden başga Osman, Mekge-i Mükerremede ka iň araplaň şahyry Labid diýen adam, beter şahyrmyş. Goşgy goşup duranmyşdyk. Kafyrlaň mejlisiniň içinde. O hem goşgusynda aýdypdyr, Ve kullu naimin la mahalete zail diýip. Her nygmat aýrylýandyr diýdigi. Goşgusynyň manasy şi. Goşgusynyň bir guşesi şi. Ve kullu naimin la mahalete zail. Şol arap kafir goşup duha. Her nygmat aýrylýar. Saglyk aýrylýar, gülki aýrylýar. Her hoşlugyň ýanynda gynanmak ba diýdigi. O hem ýaňky Hezreti Osman Maz'un derrew turakana aýdypdyr, Kezebte! Fe inne naimel jenneti leýse bizail. Aýdýan kefiň ýalan boldy diýipdir, goşgusynyň öňüne geçipdir. Jennetiň nygmaty aýrylmaýar diýipdir. Jennetiň hoşlugy dowamly. Goşgyň içine sal diýipdir jennetiňki dowamlylygyny. Ohamyň goşgy mejlisi kesilipdir. Mejlis behemijek bolupdyr. Oham oturanlar aýdypdyr, goşgyňy gaýtadan oky diýip. Oham ol gaýtadan goşgy goşmaga durupdyr. Wa kullu naimin la mahalata zail. Her nygmat aýrylar gider diýip. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu an gaýtadan aýdypdyr. Kezebte. Fe inne naimel jenneti leýse bizail. Jennetiň nygmaty aýrylmaýar diýipdir. Jennetiň nygmaty dowamly, jennetiň nygmaty ebedi diýipdir. Lap iman terbiýet berilýän zamanyň içinde Resulullah jan sahabalaryny mu'min musulmanlaryň kalbynda beýik Allah Taalaň azamatyny we kyýamat güni we behişt we jehennemi mu'min musulmanlaryň kalbyna guýýan zamanynda Lap Resulullahdan ders alyp beren zamanynda Gatyany öwünde durupda, Seň aýtýan kefiň ýalan diýipdir. Umumy edip aýdyp bolmaýar munyňy diýipdir. Oňam ol şahyr özüniň döwregindäkilerine daýanyp, Näme biziň goşgy mejlisimiz şihilli bolmalymy diýipdir. Fekame sefihun minhum ila Osman Maz'un radiyallahu anh feletama aynehu. Fahzarrat ihda aýneýhi razyýallahu anh. Oturan samsyklaň biri, kafyryň biri baryp Hezreti Osmana Maz'uny bile-billigi bilen urupdyr, gözüniň biri aýyply bolupdyr Hezreti Osmana Maz'unyň. Gözüniň biri kör bolupdyr diýen rowaýatlar-da bar, gözüniň biri gopupdyr diýen rowaýat-da bar, gözüniň biri aýyply boldy, ondan beýlek diýen rowaýat-da bar. O hem kafyrlaň biri bir gürrüň aýdypdyr. Sen iştiba etdiň, beýtmelidiň diýen ýaly edip, o hem Hezreti Osman Maz'un aýdypdyr. Wa aýni as-sahiha la faqiratun ila ma laqiyat uhtuha. Ine bir gözüme aýyp boldy, bir gözüm salym diýipdir. Salym gözümde höwes edýä, şu aýyply gözüm ýanak bu gözüme-de Hudaý üçin bir zat degmezmika diýip gözleşip otyr diýipdir. Hyýal edamaň bir wagtda narahat boldum damyka diýip diýipdir. Salym gözüm gözleşip otyr diýipdir. Maňa-da bir zat degmermika Hudaý ýolunda diýip diýipdir. Muňa dagy men narahat bolýanmyka diýamaň diýipdir. Meň ülňim, meň göz öňüme tikip goýýanym Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabalar diýen sahaba. Şol Hezreti Osmana Maz'un. Görüň Rasulullah jan bil adama näme eder indi. Hezreti Osman Maz'uny gysgajyk tanydyk-da, ömründe arak içmedik. Kafirlik zamanynda-da Hudaý ýolunda gözi gopan adam haky aýdanda jennet barada o-da. Behişt barada haky aýdanda gözi gopan adam. Oham Pygambarymyzyň 55-nji ýaşynyň ahyrynda Osman Maz'un aýryldy diýip habar beripdirler. Fejaen Nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi we sellem we kabbele beyne ayneyhi we huwe meyyit. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem gelipdir, görse üstüne zat örtügli. Üstüniň zadyny açakana mübarek Hezreti Osmanyň dogry maňraýyndan iki gözüniň arasyndan ogşapdyr. Hezreti Osman aýrylygly ýaty. Ulamalar şundan ders alypdyr. Aýrylan adamyň maňraýyndan ogşamagyň işgali ýok diýip. Işgali ýok, belki hiç aýby ýok, belki sünnet öz bir zadyň bolýan bolsa diýipdir. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem açyp-da özüniň Hezreti Osmany gowy görýänligini belli etjek bolup, maňraýyndan ogşap, üstünden gözläp durupdyr. Sahabalar aýdýar, Fera'aytu dumu'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem tesilu ala haddi Osman Maz'un radiyallahu anh. Sahabalar aýdýar, O hem gördük Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dogry Osman Maz'unyň ýüzüniň üstünde durdy we Pygambarymyzyň mübärek gözlerinden ýaş akyp-da dogry Osman Maz'unyň ýaňaklaryna damardy diýýär Pygambarymyzyň mübärek göz ýaşy. Allah Taala we Allah Taalaň dostunyň dosty bolmak gowy zat dälmi? Allah Taalaň wefasy we Resulullahyň wefasyny Hezreti Osmanyň Maz'una edip duran mähebbetini bir hormaty gözle. Ey Habibullah'dan bolan, Muhammed Resulullah'dan bolan hormaty gözle. Eý Muhammed Resulullahdan hormat görüp otyha. Tamam pygamberleň täjinden. Serdar alemden görüp otyha. Kıyamet günü ol okan şefaatin eýesi bolan Muhammed Resulullahdan hormat görüp oty. Peygamberimiziň mübarek iki gözi damyp duran müşrik Aýrylygly ýatan hezreti Osmanyň mübärek ýaňaklaryna damyp otyrdy diýýär. Oňam pygambarymyz aýdypdyr, Ýa Osman! Fekad harajte mined-dunýa we lem telebbes minha bi şeýin. Eý barakallah hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh. Eý Osman diýipdir pygambarymyz. Dünýeden çykdyň, dünýäň haram zadynyň hiç zadyna ýabyşman sowuşdyň dünýeden diýipdir. Eý jawan dost, meni sen, eý jawan dost, eý musulman, harajte minha we lem telebbes minha bi şeýin. Dünýeden çykdyň eý Osman, dünýeden haram zada ýabyşman sowuşdyň dünýeden diýipdir. Adam günäh iş eder, emma ýabyşmaz ahym harama. We lem telebbes minha bi şeýin. Dünýeden çykdyň, emma dünýeden bir zada ýabyşmadyň diýipdir. Haram zada özüň bulaşdyrmadyň. We bir rowaýatda-da aýdýar, eý Osman, pygamberimiz aýdypdyr. Haram zat saňa ýabyşmady we sen-de harama ýabyşmadyň diýipdir. Nagadar owadan gürrüň. Eý Osman, sen-ä harama ýabyşmadyň, emma haram-da seň gapdalyndan gelip ýabyşyp bilmedi. Hazreti Osman Maz'un razyýallahu anh Ýar-y nikat raft ber çerhe berin, ýar-y fiskat raft der ka're zemin. To bimandi der miýany ançenan, Bimedet çün ateşi ez karewan. Eý jawan dost, eý musulman dost, gowy adamlar, Hezreti Osman Maz'un ýanaklar, Bulara uçdula jennete gaşyn, Allah Tagalaň rahmatyna gaşyn, beýik Allaň ryzaýatyna gaşyn. Ýary nikat raft ber çerhi berin. Iň ýokarky derejelere bardylar. Olara gitdi. Hany şol adamlar barmy şu mahal? Hany şu öwliýalar, şol ulakan sahabalar barmy? Ýok. Ýara fiskat raft der ka'ri zemin. Elçek bu gürrüňlerden diýen adam da o da ýeriň etegine gaşyn gitdi diýipdir. Emma ikimiz galdyk indi ýeriň ýüzünde. Şu gürrüň bir agyr gürrüňmi? Ýa ýalan gürrüňmi? Ýa akyldan, wyždandan haryç gürrüňmi? Emma ikimiz galypdyrys şu mahal. Olara asmana gaşyn, pesle-de ýeriň etegine gaşyn. Indi özümizde aramyzda galan. Haýsy ýoly intihap etmeli? Beýik Allaň rezaýaty, Resulullah janyň muhabbeti. Är gadamyny gezseň, är dek bolar sen diýýär Magtymguly işan. Şol beýik adamlaň yzyna düşseň, şolara meňzäberseň, asmanlara gaşyn çykarmazmy? Elbetde çykarar. Birje gürrüň aýdaýyn, oňam ýene yzyny alyp gideýin gürrüňiň. Eý jawan dost! Eý mu'min musulman! Bir gürrüň aýdaýyn, Qila li ahadil fasiqina bima la tatubu ilallahi azza we jelle. Bir wagt bir haramy haram gülüp, haram içip gezip beren adama aýdylypdyr, ýaşy ulukan bolandan soňra, Seň wagtyň bolmadymy, beýik Allaň dergasyna ýykylyp-da, özüň ýokdan bara getiren Kadyr Allaň azamatynyň beraberine töwbe etseň bolmadymy diýipdirler. Onda ol adam aýdypdyr, Fekale, uhawile daimen en etube ilallahi azze we celle, la estati'u. Hemişe ýadyma düşýär diýipdir, bilýän imanyň gowy zatdygyny, Allah Tagalaň dergasynda ýalbaryp durmak gowy zatdygyny bilýän diýipdir. Ýöne şi Hudaýa diýipdir, Hudaýyň dergasyna gaşyn gitjek bolamda, öňümde bir diwar bar ýaly gidip bilemak diýipdir. Ýagny gallak bolupdyr. Ýagny üsüsine bolupdyr. Kän bihormatçylyk edipdir. Allah Tagalaň dergasynda kän biedepçilikler edipdir. Kän fursatlaryň gadyryny bilmändir. Bilýän hakdygyny diýipdir. Ýöne şu gün gideýin diýemde başaramak, ertide başaramak, Araz aýda başaramak, gurbanlykda başaramak, hajyda-da başaramak, öňümde bir diwar da bar ýa Allah diýipdir. Öňde diwar ýok kaş mahal, fursat baka, nemet baka. Gowy adamlaryň yzyna düşjek bolmalydyr. Bir ötegçi zamanyň içinde, e nagat çalasyn geçýär zaman. E ýaňja otydyk bir hepde geçipdir. Bir hepde bir ýyl geçipdir. Resulullahyň zindigi namasyny başlaýyl diýdik. Bir ýyldan kän geçip barýar. E nagat ötegçi zamandy. Hezreti Osman Maz'un razyýallahu anh dünýeden geçdi. We Resulullah jan üstüne baryp, maňryny ogşap, iki gözüniň arasyndan ogşap üstünde durup, Resulullahyň Muhammed Mustafam gözlerinden ýaş akyp Osman Maz'unyň ýaňagyna dammaga durupdyr. Febekatin nisa'u fej'al Umar razyýallahu anh yuskituhunne. Oňam Resulullahyň aglap durşuny görüp, zenanalar aglamaga durupdyrlar gygyryp. Oňam Hezreti Omar, Goýuň, goýuň diýip, bulaň sesini ýatyrypdyr. Oňam ýene-de rahmatul lil alamin bolan, Habibullah bolan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Omaryň elinden tutup, Otur Hezreti Omar diýipdir. Oňam pygamberimiz dür seçmäne durupdyr. Istagfirullah. Gygyryp aglamaň diýipdir. Estagfirullah diýiň diýipdir. Ýöne ibkine. Gözüňizden ýaş aksa akybersin diýipdir. Näme üçin? We iyyakunna na'iqaş şeýtany. Haram ses etmäň. Şeýtan sesini etmäň. Wa weýla diýip gygyrmaň. Innehu mehma kana minel aýn fe minallahi taala we minar rahmet. Wa ma kana minel ýedi wel lisan fe mineş-şeýtani. Oňam pygamberimiz aýdypdyr. Musybat ýetişende gözüňizden ýaş aksa, ol Hudaý tarapyndan, ol rahmat, mihribanlykdan bolýandyr. Hiç aýby ýokdur diýipdir. Gözden bolan zadyň Gözden akýan ýaşyň işgali ýok. Wa ma kana minel ýedi wel lisan fe mineş-şeýtan. Emma musybat ýetişende eliň menen herekat çykarsaň, eliň menen bir zat döwseň, eliň menen ýüzüňe kelläňe ursaň, ýa diliň menen biderek zat aýtsaň, bu haram bolar diýipdir. Bu şeýtandan bolar diýipdir. Eliň menen aýtsaň Allany, diliň menen aýtsaň Allany zikr et, eliňde gymyldatman dur, ýüzüňe kelläňe urma diýipdir. Musybatda gözüňden aksa hiç işgali ýokdur, näçe aksa akybersin diýipdir. Ol mihribanlykdan, rahmatdan bolýan zat diýipdir. Emma eliňiz bilen ýa diliňiz bilen bir zat aýdamaň. Näme meň günüme bijire düşdi, näme Hudaý fakat maňa şeýtdi ýa bir zat diýipdi, biderek zatlar aýdagamaň diýipdir. Musulman adam, imanly adam nahaýat hoş wagtynda we nahaýat narahat wagtynda özüniň kontrolyny elden bermez. Hulasyja dersçe. Beter hoş wagtynda döwregindäkiler gülşüp duka we beter narahat wagtynda dünýä tamam ýygnanyp duka, darygyp duka iki ýagdaýda-da özüni elden bermez-de, belki beýik Allany zikr edip oturar. Gürrüň yzyndan ders alaýlyň, gowy gulak asyň. O hem Hezreti Osman Maz'uny ýuwup, jaýlap kefellänlerinde gowy ders alyň bu gürrüňden. Bir rowaýatda zenanasy, bir rowaýatda başga bir ýaşuly zenana aýdypdyr. Şehadeti aleýke lekad akramakallahu taala hani'en leke el jenneh ýa Osman diýipdir. Zenanalaň biri aýdypdyr, öz zenanasy diýeýli. Men şaýat bolýan Hudaý seni jenneti eder diýipdir. Indi şoň daşyndan gygyryp otyr Hezreti Osmana. Osmana mazuna. Men şaýat bolýan sen jenneti, aý jenneti hoş bolsun saňa diýip şikesi aýdypdyr. Men umyt edýän Hudaý seni jenneti eder. Ýa inşallah sen jennetidirsiň bu kepler aýtmandyr. Bir forma edip aýdypdyr Hudaýa hökmetýän ýaly edip aýdypdyr. Bu jenneti bolmaly ahym diýen ýaly edip aýdypdyr. Resulullah jan men aýdypdyr. Gaharlanypdyr ýaňky zenana. Häýt näme diýýäň sen diýipdir. Men pygamber Muhammed Resulullah bolup baýat jenneti bolmaly bolaryn diýip hökmetip bilemak diýipdir. Näme diýip bir kefe aýdýaň sen diýipdir. Bir Osman Maz'un ike Resulullah'ın gözünden ýaş akyp mübärek ýaňagyna daman adam ha. Pygamberimiz iki gaşynyň arasyndan maňrynyň okşalan adam aýdyp otyr. Näme sen Hudaýa hökmetjek bolýaň diýipdir ýaňky zenanaga. Jenneti baýat bolmaly. Şu kefi aýdanda ýaňky zenana aýdypdyr, Femen yukrimuhullahu taala. Ýa Resulallah diýipdir. Şu Osman jenneti bolmasa kim jenneti bolsun diýipdir. Her gaýsymyzda geljek sual la şu. Resulullah jan gör derman jogabyny. Gör dürdäne jogabyny. Gör bereket jogabyny. Rahmeten lil aleminiň jogabyny gözle. Ol näme diýdi? Femen yukrimuhullahu taala ba'de zalika. Şu jennete girmese kim jennete girmeli? Ya Resulallah, hada sahibuka, hada farisuka. Bula sen ýoldaşyň, sen sahabaň. Pygamberimiz jogap beripdir. Wallahi inni la arju lehul hayra. Bihasbiki en taquli kana yuhibbullaha taala we rasulahu. Kana yuhibbullaha taala we rasulahu. Onda sen aýt, men aýdýan diýipdir. Nämäni? Hudaý Taaladan gaty umydym kän, şuňa jennet berer diýip, şijretde aýt diýipdir. Gör, aýadyň içinde, häzir jaýlanmaka, kynçylyk ýagdaýda, gyssanyp duran ýagdaýynda-da sahabalaryny Hudaý Taalaň azamatynyň beraberinde biedepçilige ejaza bermeýänmişdik. Ýogsa kän fasylasy ýok ki ikisiniň. Ol aýdypdyr, jennet mübärek bolsun saňa diýipdir. Resulullah da aýdypdyr, Hudaýdan umydymyz kän jennete salar diýip, şijretde aýt diýipdir. Jenneti bolmasa bolmaz ahym diýip aýt diýipdir. La adri ma yuf'alu bi wala bikum. Men Muhammed Resulullah özüm aýdyp bilemak, hökman jenneti ýetmese bolmaz ahym diýip diýipdir. Hudaý Taala barada edebimize gaýym bolaýlyň diýipdir. Ýöne bir zady aýt diýipdir. Hudaýdan gowy umyt edýär, bir, yzy, bihasbiki en tekuli kana yuhibbullaha taala we rasulehu. Sen şuny aýt. Osman Mazun Allany gowy görerdi we Allahyň Resuly bolan Muhammedi gowy görerdi. Şike faýda diýipdir sallallahu aleýhi we sellem. Oham Resulullah jan bijire açyklandan soňram ýene zenanasy narahat bolupdyr. Bä bi kefinden Osmana Mazun bir günäkär adammykam? Resulullah jan muny Osmana Mazundan çürim bi kefi aýtdy, narahat bolup ýatypdyr agşam. Fe ahzanani zalika fe numtu fe uritu li Osman aýnan tejri, aýnan tejri, aýnan tejri. Oňam zenanasy dişinde görüpdir. Bir çeşme akyp du, çeşmede Osman Maz'unyňky diýlipdir. Turdum, ýortup Resulullahyň ýanyna bardym. We aýtdym, Ýa Resulallah, dişimde bir çeşme gördüm. Aýdylýar şu Osman Maz'unyňky diýip. Resulullah näme jogap beripdir? Zaka amaluhu ahrajahu thalatha. Senetli gürrüň. Osman Maz'un ozal jany sag wagtynda jany baka bir gowy işleri edipdir, aýrylandan soňram-da jerýan bolupdy, sadakaýy jariýesi barmyşdyk diýipdir. Ýagny adam nagadar gowy zat, adam ölüp gidenden soňram, amaly kesilenden soňram yzyndan bir akyp duran bir sogap iş edip gidipdir. Zäke amaluhu. Oň akyp duran çeşmesi bir gowy iş edipdir. Bir bendä Kurany Kerim öwretipdir. Mesjit salnanda Hudaý üçin kömekleşipdir. Ýa bir köpri salnanda, ýa suw çekdiripdir, ýa ylm öwretdiripdir. Ýa ylm öwretmege sebep bolupdyr. Ulumy dini galmaga sebep bolupdyr. Ýa bir salyh ferzend oglan uşak terbiýet beripdir. Eý bar Hudaýa, meň atamyň, enemiň günäsini geç diýip, ýol yzyndan doga edip otyr. Zäke amaluhu. Ulakan bir gowy zat dälmaý? Adam dünýeden geçenden soňram, eý jawan dost, eý musulman! Adam dünýeden geçenden soňram da yzyndan biraz akyp dursa, zor sogap baryp dursa, el aýak göz gulak gymyllaman daş ýaly bolup ýatan adamyň ýol amal edip duran ýanak sogap gelip durmaly. Ulakan nemet dälmaý? Osman Maz'un razyýallahu anh, ýaňy pygamberimiz bir edep barada, Hudaý Tagalaň azamatynyň beraberine kän keplemesizlik barada öwretdi. Emma hezreti Osman Maz'unyň derejesinden hiç zat kemelenak. Eden amalyndan aýdypdyr. We amara bihi sallallahu aleýhi we sellem fedufina bil baqiýa. Pygamberimiz aýdypdyr, Awwelin nefer Jennetil Bakiýada jaýlanmaly adam şu diýipdir. We huwe awwelu men dufine bil Bakiý. Oňam jaýlanlaryndan soňram Pygambarymyz öz mübärek eli bilen Hezreti Osmanyň mübarek gabryna eli bilen gum guýandan soňram sahabalarynyň birine aýdypdyr, Şu ulakon daşy bärik al-da gel diýipdir. Felam yutikha. Oňam ol sahaba göterip bilmändir ulakon daşy. Pygambarymyz aýdypdyr, Fej'alha inda kabri ahi a'rifuhu biha we adfanu ileýhi men defentu min ehli. Şu daşy getirdi şi Osman Maz'unyň başujunda goý diýipdir. Soňram-da tanaýaýyn diýipdir. Öz ogul-gyzymdan bir nefer aýrylsa şu Osman Maz'unyň gapdalynda goýjak diýipdir. Ibrahimjan aýrylanda Osman Maz'unyň gapdalynda goýýar. Resulullahyň öz ogly. Hezreti Zeýnep selamullahi aleýha aýrylanda Osman Maz'unyň gapdalynda goýýar. Şu daşy göterdi alla gel diýipdir. Şu Osmanyň baş ujunda goý, öz içerimden bir nefer aýrylsa şoň gapdalyndan goýup başlajak diýipdir. O hem ol sahaba daşy göterip bilmändir. Onda dur bärik maňa ejaza ber diýip, Pygambarymyz mübärek elini çermäp, mübärek bileklerini ady kökezip, sahabalar aýdýar, mübärek bileginiň agyny gördük, Pygambarymyz elini çermäp daşy göterip özi goýdy diýýär. Eý bu hormat näme? Bu izzet näme? Bu dereje näme? Muhammed Resulullah şu işleri edip otyha. Habibullah şu işleri edip otyha. Ýeriň ýüzünde azan çekilende ady tutulýan adam ha. Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Ýer ýerlerde, derýalaryň içinde, jeňňelleň içinde, şäherleň içinde, gabat ýerlerde, dereleň arasynda, kafir musulmanlaryň ýurdunyň içinde, ýeriň ýüzünde her ýerlerde Hudaýyň huzurynda durjak adam Resulullahyň adyny tutup namaz okylyp-da, şeýle bir eziz adamyň edip duran işi. Elini çermäp daş göterip goýup otyr gabrynyň başynda. Men tanyjak şuň gabryny diýip otyr. Tä hem zyýaratyna geler ýaly we hem öz içerimden şoň ýanynda jaýlaryn diýer ýaly. Adamdyr namartdyr. Emma Hudaýyňky durşuna wepadyr. Hudaýyň dostunyňky durşuna wepadyr. Hezreti Osman Maz'un radiyallahu anh inşallah elbetde bir gijede has ruhy hoşdur inşallah. Oň zikri haýry bilen akyp duran çeşmedir da 1400 ýyl soňram şoň gürrüňi agzalyp 1400 ýylyň içinde-de agzalyp oty. Hiý bolmany şu mahal agzalyp fakat şoň ýaşaýşy, ýaşaýşy fakat aýrylyşyny gürrüň edende adamyň imanyna täsir goýýar. Aý akyp duran çeşme dälmi şu? Hudaý bilen bolmak ulakan dereje dälmaý? Adam dünýeden geçende siňek ölen ýanak bolup gitmek bir biçärelik, betbagtçylyk dälmaý? Adam dünýeden geçende bir mert bolup, bir bitin kän adam dünýeden geçen ýanak, bir ummat geçen ýanak bolsun-daý? Eý jowan dost, eý musulman, ikimiziň gürrüňimiz ha. 1400 ýyl üstünden geçmeli, täzeje gürrüňler bolup durmaly, ders gürrüňleri bolup durmaly, ýagny bir gürrüňler bolmaly ki, şony agzaňda adam Hudaýa aşyk bolýar. Hazreti Osman Maz'un radiyallahu anh awwelin jennete Bakygda jaýlanyp-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň-de mübarek 55-lenji ýaşy dolup 56-lanjy ýaşyna girýär.